Ne zyýaratgäh. Şu taýdan Alan deräni. Hey, Magtymguly atamyzyň, şahyrlarymyzyň, beýik şahyrlarymyzyň gezen ýerleri, gören ýerleri. Garagözleri. Görüp doýup bolmaýar. Çep tarapdaky Röwşen Amangeldi aga. Göziş Garrygalada myhman ýerim. Biziň mohallasy. Şolar düşünip gelýär, aýdyp gelýär. Ýagdaýlar. Bärde-de ýörite aýtyn bişiren ýerler. Täsin ýerler meň üçin. Geň. Täsin ýer. Görüp doýup bilemok. Görüp doýup bilemok. Owadan. Tebigatyň özi başga zat. Eý Hudaýjan. Iliň günüm ata watan, iliň günüm. Mundan şeýle parahatçylykda bolsun. Parahatçylykda ýaşasyn türkmen ilim, türkmen doganlarym, türkmen garyndaşlarym dünýäň haýsy künjeginde bolsa-da. Il günümize döneýli. Eý, bu taýlarda ata-babalarymyzyň, beýik şahyrlarymyzyň aýak basan ýerleri, atly, düýeli geçen ýerleri.